Hormatly tamaşaçylarymyz, araňyzda iş we beýanlaryňyz barmy? Onda siz Aşgabat şäherine 2024-nji ýylyň 9-njy iýulynda Beýik Saparmurat Türkmenbaşy ýolunyň 81-nji jaýynda ýerleşýän Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň edara binasynda ýagny sagat 9:00 AB sagat 12:00 boş iş orunlarynyň hödürleniş çäresine gatnaşyp bilersiňiz. Bu çäreni Wähmet we Ilatyň iş bilen üçinçilik müdirligi, Bagtyarlyk, berkararlyk, büzmeýin, Köpetdağ etraplarynyň Wähmet we Ilatyň iş bilen üçinçilik bölümleri hemde Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Aşgabat şäher komiteti bilen bilelikde gurnaýar. Eger daraňyzda işe ýerleşmek isleýän raýatlar bar bolsa, onda siz ýanyňyz bilen şahsiýetiňizi täsdiklaýan resminama, eger de bar bolsa Wähmet depderçäňiz hemde hünäriňizi täsdiklaýan resminama bilen agzalan çäre gatnaşyp bilersiňiz. Mehribanlar, eger de bu habardan dolu habarly bolmagy isleseňiz, Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atabatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz.